Türkmen medeniýetiniň, türkmen sungatynyň ösüşine mynasyp goşandyny goşup, gijesini gündiz edip zähmet çekýän halypa aýdymçymyz, ýagny Türkmenistanyň halk artisti Suhan Orazberdiýew Lebap topragynda, gadymy Lebap topragynda myhmançylykda mähribanlar. Geliň şeýle joşgunly pursatlarda şowhunly el çarpyşmalar bilen halypany garşy alýarys mähribanlar. Ynha hormatly mähribanlar şeýle ajaýyp pursatlarymyzda biziň şeýle ýakymly döredijilik, erkin döredijilikli duşuşygymyzda halypamyzyň durmuş ýolunda, millilik barada öz aýdymlary babatda sizi gyzyklandyrýan sowallar, soraglar bar bolsa arkaýyn sorag berip bilersiňiz mähribanlar. Biz bolsa ynha şeýle ýakymly pursatlarda Halypa sizi salowmaleýkim hoş gördük diýýäris Lebap topragyna ilki bilen. Ynha siziň muşdaklaryňyz, siziň diňleýjileriňiz bu gün siziň aýdymlaryňyza diýseň höwes bildirýärler, siz bilen duşýanyny, ýüzlerine seredende duýmak bolýar, diýseň bagtly saýýarlar özüni. Ynha mähriban ildeşler, onda gezek nobaty halypa geçirýäris-de, söhbetdeşligimizi erkin söhbetdeşlik arkaly dowam etýäris. Baş üstüne mähribanlar, diňläň, lezzet alyň. Çünki ajaýyp pursatlarda her bir myhmany öz gyzyklandyrýan sowallary bar bolsa, eliňizi göterseňiz hökman suratda siziň ýanyňyza baryp, şol sowallar arkaly size jogaplar berler mähribanlar. Dowam etýäris onda. Baş üstüne halypa. Bize şeýle mümkinçilikleri ine halk bilen duşup öz aýdymlarymyzy aýtmaga hem-de olar bilen ýüzbe-ýüz bolmaga, şeýle biziň milliligimiz barada sorag-jogap etmäge uly mümkinçilikler döredilipdir. Siz üçin ine aýdym aýdarys, ine öz lebaply aýdymçylarymyz bar, öz kärdeşlerimiz bar, olar aýdar, men aýdaryn. Onda aýdym bilen başlalymy ýa sorag bilen başlalymy? Ilki bir aýdym aýdaýyn, onsoň sorag peýda bolmagy mümkin, hä?